Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizliligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýdarlar. Gipleýär Azatlyk Radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Daşowuzda muallimalardan milli libas giymek talap edilýär. Türkmenistanyň orta we umumy bilim berýän mekdepleriň mugallimleri hususan aýal gyzlar bir meňdeş giyim formasyna geçmäge mejbur edilýär. Bu barada azatlyk bilen gizlinlik şertlerini habarlaşýan Daşowuzly çeşme 1-nji maýda gurrun berdi. Mektep muallimlerine değişli täze geyim formasy bilim terbiýeçilik edaralarynyň işgärlerini olaryň maşgala büdjetine girmeli bir aýlykdan mahrum etdi. Ýakasyna nagyş edilen halat, köýnek we nagyşly milli balyk adyndan 1400 manada düşýär diýip Daşowuzly çeşme habar berdi. Ýatadyp geçdik mundan ozal Azatlyk Radiosy Türkmenistanyň aýal gyzlaryň daşky görnüşi olaryň libaslary wagtyna giyirilen nowatdaky çäklendirmeler barada soňky sapar 26 aprelde habar beripdi. Azatlyk Radiosynyň yerli çeşmeleri we Türkmenistanyň ýagdaýlary ýyzyrlaýan beýleki neşirler resmiýleriň ýurdun döwlet edaralaryna işleýän we ýokary hujaýlaryny okuyan aýal gyzlaryň giýýän köýnekleri olaryň özlerine serenjam bermek üçin ulanýan kosmetik ferişdeleri wagtyny täze talaplary öňe sürüp başlanykları barada habarlary çap edipdi. Bugün ýurdun Demirgazyk regionundan habarlaşan gurrunglöşümüz täze çäklendirmeleriň aýal gyzlary goşmaçy hytyrdy bilen başagay edýänligini aýtdy. Ýaňy ýakyna girdilen ýütgeşmelerin esasyna Daşowuz welaýatynyň döwleti degişli edaralaryna umumy barlyk boljakmyşyny diýen bahana bilen aýal gyzlaryň balaklarynyň bardygy ýa-da ýokdugy olaryň nagyşynyň rengi barlanýar diýip çeşme aýtdy. Gurrun edilýän bu barlyklary harby bölümlerdäki eskerleriň barlygyny meňdeden gurrun döşümüz muallimalaryň bir meňdeş geyim giymäge mejbur edilýänligini ýene-de bir gezek nutady. Döwlet edaralaryna işleýän aýal gyzlar matany satyn alan soň onu dikinçe tapşyrmak üçin hem 200 manat çykdyjy edýärler diýip ol sözüniň üstüni ýetirdi. Ýurtda barha gysylýan egin-eşik siýasatynyň halka madde hem de ruhy taýdan gymmada düşýänligini ýaňydan çeşme täze çäklendirmeler barada ilan tarasyny edilýän gurrunlary salgylanyp, bu çäre hamana mekdebiň aýal gyzlaryny muzeýe eksponat hökmüne goýmak üçin edilýän çäre meňdeýär diýdi. Soňra söhbetdeşimiz häkimiýetleriň girýän täze çäklendirmeleri bilen adam aňynyň arasyndaky gatnaşygy bir-birine ýylteşdirip, ýa-da bu çäre adamlaryň aňyny ýyda çekip onu ösdürmelik üçin edilýär diýip egin-eşik siýasatynyň zarbynyň güýçlenmeginiň mümkin bolan sebäplerini çaklady. Ýatladyp geçdik mundan ozal Türkmenistanyň Kronikasy neşri Daşowuzdaky Owa Hujulyk Institutunyň aýal muallimlerinden olaryň milli köýnek giýmäge mejbur edilýänligi, munyň bilen bir hatarda olardan balyk talap edilýänligini habar beripdi. Mundan başga häkimiýetler aýallardan dyrnaklaryny renklemedligi, gaşlaryny ütmedligi, kirpiklerini ösdürmedligi we saçlaryny açyk reňke boýamalygy talap edipdiler. Şeýle-de Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri de ýurtda aýal gyzlardan olaryň köýnekleriniň giýin bolmagynyň talap edilip başlananlygyny habar beripdi. Türkmen resmiýleri ýurtda egin-eşik bilen bagly girdilýän täze düzgünler barada resmi beýanat ýaýradyp çykyş etmeýärler. Ýurdun köpçülikleýin media we habar serişdeleri de bular barada maglumat bermeýär. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýygylyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gipleýär Azatlyk Radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Berdimuhammedow ortiýetiň media serişdelerine interwiu berdi. Goloýda bedew bayramçylygyna bagyşlanyp Aşgabatda geçirilen dawarada Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ortiýetiň Rossiýa 1 we Rossiýa 24 telekanallaryna interwiu berdi. Adatça Türkmen prezidenti daşary ýurtlaryň köpçülikleýin media serişdelerine ören seýrek interwiu berýär. 29 aprelde Türkmen paýtagtynda geçirilen çäre gatnaşan ýurt baş tutany agdalýan 20 minutluk söhbetdeşligiň dowamyny siýasatdan medeniýete, ykdysadyýetden halkara gatnaşyklaryna çenli dürli mowduklar barada gurrun etdi. Berdimuhammedow bu telekanalaryň Türkmenistan bilen bagly köpçülige ýetirýän habarlaryny çala ýylgyrmak bilen makullap, olaryň alyp barýan işlerine ýokary derejede baha berdi. Вы никогда
никогда не искажаете то ли иное событие, даете наяву, как оно и есть. А поэтому и ваш авторитет большой. Спасибо. Понимаете? Ну, это истина ваша. Siz ol ýa-da beýleki bir wakany hiç açan asla ýoýmaýarsyňyz. Şol sebäpden hem siziň awraýyňyz ýokary diýip özüne üstünde Rossiýa ýazgyly uwjgalyň mikrofonu uzadýan ortiýetli jurnalista ýüzlenýär. Mänim bolşýaly dünýädäki metbuat azatlygynyň ýagdaýy boýunça ýaýradylýan halkara hasabatlarda Rus mediasynyň duçar bolýan agyr uny agdalyp geçilýär. Halkara guramalar ortiýetde diýdim dogrulygyň metbuat azatlygynyň bokurdugynyň bogýanlygyny unutaýar. Şunukdoý nazardan Rus mediasynyň wakalary ýoýmazlykda magtan türkmen prezidentiniň dolandyrýan ýurdunyň metbuat azatlygyna 180 ýurduň arasyna Demirgazyk Koreýa we Eritreýa eýeri 178-nji oruna ýerleşdirilmegi we dyngysyz giňeýän Garagirdan päsiýetlendirilmegi hem bellärlikli ýagdaýdyr. Interwýunyň arka fonuna türkmen milli libaslaryny giyinen türkmenistanlylaryň başdan ayak arkadagy şöhrat diýip gıýgyrýan sesleri eşdilýär. Ýurtdan gelip gowuşýan habarlarda köpçülikleýin çäreleri mejbury gatnaşdyrylýanlyklary üznüksiz habar berilýän milli libasdaky ýaşlary jurnalistiň üntüni çekip türkmen prezidenti bu görýän milli koloritini döretmek üçin hamana biz bolary mejbur edýänler diýip pikir edýänsiňiz. Olaryň özleri isleýär diýdi. Ýatdyp geçsek mundan ozal adynyň efirde agdalmalygyny soran Aşgabatly bir talip Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde çärelere gatnaşmakdan ýüze wursaň türkmen häkimiýetleri tarapyndan ýa işden ýa-da okudan çykarylmak haýbaty atylýar. Munyň üstüne çäre gatnaşýanlardan şatlyk şowguny bilen çapak çalyp ýylgyrmak hem talap edilýär diýip gurrun beripdi. Interwýunyň dowamynda Türkmenistanyň goňşy döwletleri bilen parahatçylykly gatnaşyklary ýoly goýan Nurmutan Berdimuhammedow Han Haserediň dagyň aňyrsynaky eýrany biz olar bilen dostlukly gatnaşýar diýdi. Şeýlede prezident ýurdun açyk kapylar siýasatyny ýöredýänligini aýtdy. Ortiýetli jurnalistiň gyzyklama bildiren soraklaryna jogap beren Berdimuhammedow halkara ýagdaýlara da degip geçip Siriýada, Irakda bolup geçen hadiseler boýunça ýynjylykly garaýşlaryny beýan etdi. Hem de bütün dünýäde parahatçylyk bolsa gowy bolardy diýdi. Olur ýaly problemler biziň regionumyzda ýok. Biz regionu birige ýakyndan ýardam berýäris. Şu zatlaryň sakasyna gyda guramasy dur. Bu gurama ören wajyp rol oýnaýar diýip türkmen prezidenti aýtdy. Bir tarap Türkmenistan garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň asasyylenen agdasydyr. Söhbetdeşligiň dowamyny Rus-Türkmen gatnaşyklary wagtda daýratyn bellikleri aýdan Berdimuhammedow medeni jähtden Türkmenistanyň ýurduň döwlet dili bolan türkmen dili bilen bir hatarda Rus diline uly ähmiýet berilýändigini, şol sany ingliz diliniň hem öwrenilýändigini unutdy. Interwýuda iki ýurduň arasyndaky ykdysady gatnaşyklary da gyýtgaça degilip geçildi. Hadaryň kenaryndaky täzelikde bina edilen port barada da gurrun eden Berdimuhammedow Türkmenistanyň ýüpek ýoly bilen baglanyşy hakyny agzap geçdi. Şeýlede ýurduň transport hem de üstaşyr mümkinçilikleri barada gurrun berdi. Ortiýetli jurnalist türkmen prezidentiniň kämil çapyk suwarlyk okuyuplaryna haýran galanlygyny aýtdy. Berdimuhammedow oňa çapyk suwarlyk meniň giýenimde bar. Diňe meniňkide däl, olaryňkyda da bar diýip jogap berdi we töweregindäki watandaşlaryny ümledi. Halkara media serişdelerini ören seyrek çykyş edýän türkmen prezidentiniň Rus habar serişdelerini eden soňky çykyşynyň anyk sebäpleriniň nämedige häzirki wagtda nämelimliginde galýar. Öz evitinizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözlek bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk radiosy efirde siz bilen men Sultan Atçylyba gepleşiklerine dowam etdirýäris. Kerhananyň işgärleri ýurdumyzda keçi hem de orta telekeçilik ösürmäge döwletimiz tarapyndan berilýän ähli kömek gollawlar üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Türkmenistanda telekeçilik ösürmek barada mahabatly gurrunlar edilip, telekeçileriň işlerini goldanýandygy barada türkmen telewizionyasynda häli şimdi mahabatly gepleşikleriniň alınıp barlayan wagtynda bu gurrunlaryň ýardynyň hem hakykat dawet gelmeýändigini telekeçiler aýdýarlar. Eýam 2 ýyldan gowrak wagt bäri öz telekeçilik işini goýuwardyn etmäge mejbur bolan adynyň efirde tutulmalygyny soran bir telekeçiniň aýtmana görä, telewizionyada telekeçileriň goldanýandygy barada maglumatlar doğrulugyny diýen ýaly yalan maglumatlar.
Menin de 2 ýyl mundan odal daşar döwletlerden getiren harydymy haryt öndürjiler bilen hasaplaşyp bilemok. Harydyň gelen wagtda resmi namalaryň esasında gelen harydyň gymmatyny bankdaky hasaplaşyk şödüme geçirdim. Sebäbi şeýle etmeklik bank tarapyndan talap edilýär. Emma bankda konvertasiýanyň sürünçiňligi salynýarlygy sebäpli meniň işim dollugyna ýatdy. Men 2 ýyl owrak wagt bäri haryt öndürjiler bilen alan harydym üçin hasaplaşyp bilemok diýip ol sözüni dowam edýär. Odal başda 2 ýyl mundan dollaryň satuwdan aýrylmagy bilen konvertasiýa hem togtatyldy. Soňra her hepdede gelen harydyň 2 göterimli konvertasiýa ediljekdigi telekeçilere aýdyldy. Emma günümiz bankyň ýolunda geçdi-de, hepdede amala aşyrylmaly konvertasiýa aýat çekdi. Onsoň telekeçiniň her reýsde getirýän harydynyň 2 göterimli hepdede konvertasiýa edilende de bir reýsin konvertasiýa edilmegi üçin azyndan 1 ýyl wagt gerek. Emma şol hem edilmedi. Odalky getiren harydyň konvertasiýa edilmenden soňra odalky bergiň hasaplaşmazdan telekeçi haryt öndürjilerden täzeden haryt alyp bilmeýär. Şol sebäpli hem telekeçiniň işi öz-özünden ýatyk galýar diýip ol dowam edýär. Geçen 2017-nji ýylyň dekabr aýy, şu ýylyň mart aýy üçin hiç bir konvertasiýa bolmady. Men özüm haryt uğradyjylaryň sabyrlyklaryna haýran galýaryn. Ýurdun düşen ýagdaýyna olar bizden hem oňatrak göz ýetirýän bolsalar gerek. Sabırlılık bilen biziň alan harytymyz üçin hasaplaşmamyza garaşýarlar. Türkmen resmiýetleri bolsa telekeçileri goldamaga derek türlü päsgelçilikleri oýlap tapýarlar. 2 ýyl mundan odal telekeçiniň daşar döwletden gelen haryt üçin öz hasaplaşyk şoduna goýan puluna şu gün aýda 2 göterim geçiriljek konvertasiýa üçin telekeçilerden Türkmenistanyň döwlet birjasyna baryp harytyň bahasynyň tasdikladylmagy talap edilýär. Ol haryt 2 ýyl mundan odal gelen haryt, ol ýam tatylyp gutaryldy. Odal telekeçiniň getiren harytynyň pulunu bankdaky hasabyna dol geçirilmeniň talap edilýän wagty gelen harytyň haryt öndürji tarapyndan berilen hasaplaşyk resmi namasynyň esasında bank pulu kabul edip soňra konvertasiýa edýärdi. Wagtynda konvertasiýa edilmän, bugünkü gün eýam satylyp gutarılan harytyň bahasyny kesgitleýän resmi namanyň talap edilmegi telekeçiler üçin düşnüksiz hem çykgynsyz ýagdaýlar döredýändigini telekeçi aýdýar. Hemme meseleler bir ýaňa goýulmady hem näme sebäpden döwlet ýolbaşçylarynyň telekeçiligi ötürýändikleri barada media ferişteleriniň üstü bilen halka şeýle ýalan maglumatlar bermeginiň näme gereginiň bardygyna telekeçileriň düşünmeýändiklerini telekeçiler näýtýärler. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günlük gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. 25 aprelden başlap Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň polisiýasy garamtyl reňkdäki we könülüşen awtolawlary gözlemek we saklamak boýunça reýtleri geçirip başlady diýip Türkmenistandan alternativ habarlar neşri ýazýar. Neşriň 28 aprelde beren maglumatyna görä häzirki wagt şäherde raýatlaryň diňe ak we çal reňkdäki transport terişdelerini sürmegine ruhsat berilýär. Beýleki reňkdäki awtolawlar bolsa jerime durulgasyna alınıp gidilýär. Bu maglumaty Türkmenistanda bolup geçen täzelikler bilen ýakyndan gyzyklanýan we Balkan welaýatyna ýyl-ýyldan sapar edýän Aşgabatda ýaşaýan Sinçi Amanrat Bugaýew hem tasdiklap, bu çäranyň inni 2 aýdan gowrak wagt bäri dowam edýändigini ýöne geçen hepdeden başlap munyň hassa güýçlendirilýändigini aýtdy. Birinci yere resmi ýagdaýda duýduş berýärler, dağı duvara şu renkli maşynyň bilen çıksak bolsaň maşynyň renkini ütgöt diýärler. Ondan ýa-da bolmasa şol saklanyklar üçin başga bir bahana tap bir 50 manat diýäli jerime ýazyp şonu tölemeli diýärler. Onuň ikinji ýere gelýän maşynyny elinden alıp awtodrolga äkider diýip bolan hem de düzgün bolan adil hukmuna ulu jerimeler falar hem de maşynyny elinden almaçyly bararsyp aýdýarlar. Diýip Bugaýew Balkanly sürüjileriň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Onuň sözlerine görä köçe ýol hereketine gödökçilik edýän polisiýa işgärleri reňkine seretmezden orsiýetde öndürilen Jiguli, Niva, Moskvich kysymly we beýleki könülüşen awtolawlary hem saklap, olary jerime durulgalaryna alyp gidýärler. Ol bu gadagynçylyklar sebäpli Türkmenbaşy şäheriniň ýaşaýjylarynyň öz
göz garamtyl reňkdäki ýa-da könüleşen awtologlaryny welaýatyň çarwa owalaryna satyp başlandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Ýurdun Günwatar welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde awtolog eýelerine garşy dil üstünden girdilen gadagynçylyklar diňe munyň bilen hem çäklenmeýär. Polisiýa işgärleri günden goranmak üçin gara äýnek dakynan awtolog sürüjilerini saklap, olara köçe ýol hereketiniň düzgünini bozduň diýip 50 manada çenli pul jerimesini hem salýarlar. Köçe ýol hereketine gödäwçilik edýän polisiýa işgärleri awtolog sürüjilerine gara äýnek dakynyp öz ýörejek ýoluňa saýgarmagyna ziýan edýän diýseler-de, gara äýnegi dakmagy gadagyn edýän resmi namany görkezmekden ýüzegirýärler diýip Bugaýew polisiýa tarapyndan saklanan awtolog sürüjileriniň bir näçesine talgylanyp gürrüň berdi. Mundan başga Türkmenbaşy şäherinde awtolog sürüjilerine garşy gödäwçilikler giýjelerini hem dowam etdirilip, polisiýa işgärleri ulagyň ışıklandyrýan çyralarynyň hiline seredip, sürüjilerden göz gamaşdyrjy diýilýän çyralary çalışmagy talap edýärler. Awtologlaryň käbirine bir has ýeti lampska daktyň hem şunyň bolanok diýip destine şonu drolga äkidýärler elinden alyp berdi. Onuň şonu çalışandan soňra sürmäge ruhsat edilýär. Diýip Bugaýew awtologunda doğa bagjyklar, alajalar asylan ýa-da käbir ýazylar ýazylan sürüjileriň hem saklanyp, olardan bulary aýyrmagyň talap edilýändigini belledi. Türkmenbaşy şäherinde awtologlara we olaryň sürüjilerine garşy gödäwçilikleriň güýçlendirilmeginiň sebäpleri barada häzirlikçe resmi maglumat berilmeýär. Bu barada şäheriň köçe ýol hereketine gödäwçilik edýän polisiýa işgärleri hem anyk maglumat bermeýärler. Emma Türkmenistandan alternativ habarlar neşri bu çäräniň Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Balkana etjek sapary bilen baglanyşyklydygyny, ýöne Türkmen lideriniň bu welaýata haçan barjakdygy barada anyk maglumatyň ýokdugyny aýdýar. Ýatladyp geçsek, Türkmenistanda köçeleri gara we garamtyl reňkdäki şeýlede könüleşen awtologlardan arasalamak çärelerine ilkinji gedek geçen ýylyň ahirinde Aşgabatda girişilip, soňra bu ýurdun käbir beýleki welaýatlarynda hem amal edilip başlandy. Maglumat üçin ýatlasak, mundan 2 ýyl çemesi öň hususy eýçilikdäki awtologlaryň şol sanda welaýatlardan gelen ulaglaryň ählisine Türkmenbaşynyň awada etrawyna girmek gadagyn edilipdi. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkiýanyň köp tirajly Hürriyet gazetiniň ýazmagyna görä, Garabük şäherine Gülnaza Iy atly Türkmenistanyň student gyz mundan 3 ay ol tanışan Ýeçe atly söýgülsi bilen bilelikde polis merkezine gidip ýaşaýan öňüne özüni Neke atly adamyň zorlandygyny öňe sürüp onu polise arz şikayet edipdir. Habarda student Gülnazanyň 24 aprelde Türkiýanyň Garabük şäherindäki bir polis bölümine gidip özüni zorlandygyny öňe sürýän adamy arz şikayet edip arda ýalanlygy ma'lum edilýär. Şeýle waka bolandan soň ýatýan ýorgun düşegimi we giýýän giyimimi zibile zyňdym. Şu wagt olardan hiç biri ýok. Duçar bolan ýagdaýymy öýme gelen jorama gurrun berdim. Ýöne ol maňa ananmady. Biýawray bolmaýyn diýip ýagdaýy polisiýa habar bermedim. Şeýdip bolan wakany ýadymdan çykarmak istedim. Mundan 2 hepde ol kire jaýdan çykyp umumy ýaşaýyş jaýyna ornaşdym. Meni zorlan adamyň aýalyna jaň edip, adamsynyň oňa ikilik edýändigini habar berdim. Soň ol adam maňa telefon edip, "Näme üçin men maşgalamy dargatmak isleýän? Näme üçin aýalyma aýtdyň? Seni daga alyp gaçjak we durmuşuňy zaýalajak" diýip haýwat barnatdy. Ondan soňam telim gerek maňa jaň edip haýwat atdy. Men şeýle wakadan ogul we soň hiç kim bilen jinsy gatnaşyk gurmandym. Şol ýurda ulanan we häzir ulanmaýan mobil telefon belgimiň jikmejik dergelmegine razylyk bildirýärin. Maňa ýazyp iweren SMS-lerini size ýetirýärin. Waka bilen baglanyşykly uýat ýerimiň saglyk barlygyndan geçirilmegini islemeýärin. 3 aýdan bäri gezýän Ýeçe atly söýgülümi başyndan geçiren ýagdaýymy gurrun berdim. Ondan soň ol meni alyp polis merkezine
ar şikayet etmem üçin getirdi. Neke atly raýat barasynda maşgalanyň gorulmagy we maşgalanyň içindäki zorlugyň öňüniň alınmagy baradaky kanun çägine gerek bolan kararyň kabul edilmegini talap edýärin. Meni zorlan we soňam öýgiderli ýagdaýda maňa haýwat atýan neke atly raýaty bu sebäplerden size ar şikayet edýärin diýip düşünürüş beren Türkmenistanyň student Gülnaza polis merkezine şeýle esasda arda ýazyp tapşyrypdyr. Sabah gazetiniň bolsa Gülnazanyň ýeçe atly söýgülsüniň polisi bu türkmen student gyz meniň söýgülüm. Oň göwneme bilen aramyzda bir gezek jynty gatnaşyk boldy. Söýgülümiň menden oňol başga erkek adamlar bilen jynty gatnaşygynyň bolup bolmagyny bilmeýärin. Bu tema bilen gyzyklanyp sorabam durjak bolmadym. Onu zorlanýy öňe sürilýän neke atly adam bolsa hiç hil tananmak. Haçan söýgülüm bolan wakany gurrun berende derrew onu alyp polis merkezine arz şikayet etme üçin getirdim görünüşünü düşünürüş berenligine üns çekýär. Azatlyk radiosu bilen anonim ýagdaýda gurrundaş bolan Karabük şäherindäki polis çeşmesi Türk mediasyna ýaran bu maglumatyň dogrudygyny tasdiklap, öz baradaky aýyplamалary kabul etmeýän neke atly raýatyň sülçülükde beren düşünürşünden soň göz astyndan göýberlendigini, ýöne türkmen student gyzyň arz şikaýeti esasynda köp taraplaýyn derňe işiniň alınıp barlaýanyny bildirdi. Gepler Azatlyk radiosu habarlar güldönüni dewam etdirýär. Eferde siz bilen men Aras Perwiş. Müňlerçe adam täze premier minister saýlamak boýunça parlamentde barýan ses berişlige gözegçilik etmek maksady bilen Yerewanyň merkezine ýygnandylar. Ermenistanda syýasy özgörüşleri talep edýän protest lideri Nikol Pashinyan bolsa häkimet başyndaky partiýanyň ses berişligi bökdemegi mümkin diýip duýduruş berdi. 1 maýa planlaşdyrylan sesberişlikden öň parlamentdäki opozisiýon fraksiyalaryň ählisiniň goldawyny gazanan 42 ýaşly Pashinyan bu wezipä dalyş etýän ýekide kandidat. 105 orunly parlamentde Respublikan partiýasy 58 oruna kontrollyk edýär. Pashinyan sesberişlikden öň kanun çykarjylaryň öňüne eden çykyşyna öňkü premier minister Serj Sarkisyanyň häkimet başyndaky partiýasyny sesberişligi başa bardyrmalyga synanýanlykda aýplap, bu orada edilen her bir synanýagyň bulagaýlyga getirjekdigini aýtdy. Serj Sarkisyan özüniň geçen ay premier ministerlige saýlanmagyna karşı köçelerde giden köpçüliklerin protestler netijesinde öten hepde wezipeden çekildi. Respublikan partiýasynyň ses berişligi bökdemegi üçin edýän synanýaklary syýasy tsunamynyň başlanmagyna getirer. Ähli zat siziň beren kararlaryňyza bagly bolar. Adamlar olar siziň gazanan ýeňşiňizi ogurlajak bolýarlar. Köçelere çykyň diýip Pashinyan täze premier minister saýlamak üçin parlamentiň ýürüýte meclisine ýygnanan kanun çykarjylary aýtdy. Pashinyanyň çağırışı boýunça müňlerçe ermeni sesberişligi äpet monitorlardan iýerlemek üçin Respublika skwerine ýygnandylar. Sesberişlikden öň Respublikan partiýasy parlamentdäki beýleki fraksiýalar onuň kandidatlygyny goldasalar, özüniň Pashinyanyň saýlanmagynyň öňüni almajakdygyny aýtdy. Ýöne 1 maýda parlamentiň vice spikeri we Respublikan partiýasynyň metbuat wekili Edward Sharmazanov bir gün mundan ozal Pashinyan bilen geçen duşlukda eşiden zatlarynyň özüne yaramandygyny bildirdi. Ol 1 maýda jurnalistlere dünkü duşlukdan çen tutulsa, onda Jenap Pashinyan premier minister bolup bilmez idi. Sharmazanov soňra hem nähili ses berjekdi hakda Respublikan partiýasy inni karar bermeli diýip sözüniň üstüne goşdy. Pashinyanyň ýol başçylygyna 2 hepdeden gowrak dewam eden hökümete garşy protestler netijesinde Sarkisyan premier minister wezipesinden çekildi. Ol bu wezipe Ermenistana 10 ýylla prezidentlik edeninden soňra gelipdi. Möhret çäkligi sebäpli prezidentlikden aýrylmaly bolan Sarkisyany kanun çykarjylar ygtyýarlygy kanuny özgörüşlik netijesinde güýçlendirilen premier ministerlik wezipesine saýladylar. Şondan soňra Sarkisyanyň garşydaşlary protestlere başladylar. Müňlerçe Ermenistanly täze sistema Moskowanyň tarapdary bolan Sarkisyana näbelli wagta çelli öňkü Sovet Respublikasyna ýol başçylyk etmäge ýol açýar diýip bu protestlere goşuldylar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gutarýarys.